Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlygy baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Gepleşmeden başyna Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi nämeler bilen tanışdyrýas. Türkmenistan we Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy mundan belägem ösdürmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karara gol çekdi. Resmi nämelerlikde ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümet Türkmen Türk toporunyň Türkmen böleginiň düzümi tasdiklandy. Türkmenistan prezidenti buyrugy gol çekdi. Resmi nämelerlikde 2022-nji ýylyň 2-22-nji iýuly aralygynda Hacı Pardany berja etmek üçin 275 ziyaretçini Saudy Arabistany paçalygyna iwermek belenildi. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulaw we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen Howa ýolları agentligine ziyaretçilary Saudy Arabistany paçalygyna eltmek we ýygyna getirmek üçin agentligiň öz serişleriniň hasabyna ýürüýte gatnawy guramak tapşyryldy. Şuň Mary welaýatyna dowam edýän ýurdumyzyň medeniýet we sunugat işgärleriniň hemde Magtumly Pragynyň şygyryýet gününe başlanan medeniýet hepdeliginiň 2-nji günüň çäreleri gyzykly pursatlara baý boldy. Medeniýet hepdeliginiň çäklerini gyzykly duşluklar hemde dawralar guruldy. Giňmeşwerli dörejilik çäretiniň çäklerini Mary welaýatynyň Kemina adynaky döwlet drama teatrynda Zehinice Körpe atly çağılar toporlarynyň bayramçylyk çykyşlary ýaýwanlanyrly. Aýdym saly dawralar bilen goşdurylan çykyşlar oňatmajylarda ýatdan çykmanjak täsir galyrdy. Marşegarnyň Mollany Pes adynaky çağılar sunugat mektebiniň hor toporunyň ýerine ýetiren halkyň arkadagly zamana satly edebi sazy kompozisiýasy bu ýerde gurulan dawranyň şowkyny artdyrdy. Sonra Mariýanyň joşuny hemde altyn nesil çağılar ýetginjekler dörejilik öýüniň aýdymçylary öýlerini joşuny aýdymlary tanslary bilen dawara bayramçylyk öwüşgüni çaýdylar. Şeýlede tagtawazyr etrafynyň çağılar sunugat mektebiniň okuwçylary joşgun, çeşme, bahar gülleri, merdany nesil çağılar toporlary tomoşaçylaryň şowkuny el çalyşmalaryna münasip boldylar. Hepdeliň çäklerine ýaýwanlanyrlan çykyşlar Türkmenistanyň bagtyar çağılaryň ýurdkök bünnäki derejesiniň pogtalanýanyny görkezdi. Çünki ýaş nesiller hakynaky alada döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Berhara döwletiň täze ýamynyň galkynj döwrüne watanymyzyň geljegi hasaplanýan ýaş nesiller bilen bagtyar ertirkigün baradaky nurany arzularymyzy baglanşdyrýar. Halkymyň nesil terbiýesine aýratyn ähmiýet beripdir. Oň dörejilik ukybynyň hemde zehiniň ýüze çykmak ugruna zerur mümkinçilikler üpçün edilýär. Şunda milli gahrymanlarymyň hemde nusgaw eserleriň zähmete bolan süýgi barada milli gymmatlyklaryň esasyndan nesil terbiýesine zerur üns berilýär. Ýurdumyzda ösüp barýan ýaş nesilleriň hemme tarapdan bilimli, terbiýeli, beden we ruhy taýdan sagdan bolmagy, okamagy, dörejilik bilen meşgullanmak üçin zerur şertler döredilýär. Bu orta ýaş nesilleriň dünýä garaýşyny giňeldiýär, olaryň höwes edýän hünerini saýlap almagyna giň mümkinçilikler üpçün edýär. Köp ýyllaryň dowamynda ýurdumyzda çağılaryň milli we halkara derejesindäki dörejilik bäsleşikleri, festiwallar geçirilýär. Oňa Aşgabat şäherden we ýurdumynyň welaýatlarinden ýaşaýyk çeper höwetçileriň müňlerçe gatnaşýar. Şeýlelikde çağılaryň köp taraply zihni açylýar. Olaryň ýurdumynyň we dünýä medeniýetiniň gazananlaryna bolan süýgüsi ýokarlanýar. Hut şu çağılara ýurdumynyň sunugat ösüşini münasip derejede dowam etmek borçy berilýär. Asylly däwe görä medeni şäherlerine diňe bir ýokary derejeli artistler däl, eýsem ýurdumynyň çeperçilik mekdepleriniň okuwçylary gatnaşýar. Ýaşajak sadanylar, tansçylar, aýdymçylar, suratkeşler öz boşly konsert maksatnamasy bilen çykyş edýärler. Mälim şäheri paýtatymyzda, ähli etraplarda häzirki zaman medeniýet öýleri, kitapxanalar, konsert, dörejilik merkezleri, muzeýler hemde teatrlar guruldy. Olar enjamlaşdyrylýan döredilen şertler wagtda häzirki zaman görkejilerine dol laýyk gelýär. Ýurdumyzda her ýyl medeniýet hepdeliginiň geçirilmegi, döwlet başdanymyzyň medeniýet we sunugat ulgamynyň hemme tarapdan ösdirilmegine aýratyn ýanyny beýanlar. Köp ýyllaryň dowamynda ýywn aýyna geçirilýän bu bayramçylyk çäherleri welaýatlaryň gözel künjeklerine uly şatlyk bilen dawranýarlar. Oňa ugurdaş düzümleriň wekillerinden bilelikde daşary ütli mihmanlar gatnaşýar.
Dörejülük forumunyň çäklerine Türkmenistanyň halk artisti Atagelli Garyagydyň Marynyň Kemin adynaky döwlet drama teatrynyň artistleri Ýolaman Hummaýew adynaky ýürüýte saçylyk mektebiniň dörejülük toporlary bilen bayramçylyk konserti guruldy. Onda türkmen hemde daşary ýurtlaryň nusgawy sungatynyň eserleri ýerine ýetirildi. Oňatmajylar özleriniň zekinlerini ýerine ýetirjilik uksatlyklaryny görkezdiler. Bu wasa tamaşaçylarda ýatdan çykmajak täsir galardy. Soňra däp boýunça geçirilýän medeniýet tepdeläriniň şäherleri Mary vilayatynyň ýolutyn etrawyna dowam etdi. Bir ýerde Oguzhan adynaky türkmen film birleşiginde surata düşürilen Hacı Golak hemde bakyş filmlerini görkezilýär boldy. Filmleriň dowamyna görkezilýän şekiller, onnaky maglumatlar hemde umuman filmleriň öýelbaşy aýratynyňy berkara döwletiň täze iýamynyň galkanyş döwrüne türkmen kino sungatynyň ösüşiň täze derejesine çykýanynyň hemde kino rejissörleriň ihlasly we ýagdawy zähmeti netijesinde ajaýyp eserleriň döreýäniň nowa takyby ýany urly. Soňra meden şäherler vilayatyň ýolutyn etrawynyň şäherine ýerleşýän Babagambaryň aramy ýakynynda dowam etdi. Rowayatlary görä Babagambar ýaly ustadlaryň zekini kimde paýhasy bilen dutar senede döräpdir. Dutar salmak hemde aýdym aýtmak nesilden nesle geçirilip, häzirki döwürde barha kämilleşdi. Şeýlelikde dutarçy bagşa sadanylar dünýä gymmatlyklarynyň mirasyna möhüm orna ýelýär. Müň ýyllyklaryň dowamyna dutar türkmen halkynyň ruhlandyrjysy boldy. Bu milli saat guralynyň özbaşly obazy, öz ugtiýaly döwletimiziň garaşsyzlygynyň hemde hemişelik bitaraplygynyň, parahatçylyk söýüjliginiň, awadançylygyň, dost sogonynyň fenatyna urly. Dutar ýasamak senetçileriniň dutarda saat salmak hemde başçylyk sungatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girilmegi baradaky çözgüden kabul edilmegi ýurdumyzda hakyky bayramçylyk hökmüne kabul edildi. Munyň özi halk saat sungatynyň ähmetiniň bütün dünýä derejesinde ikrar edilýänini beýan urly. Häzirki döwürde Türkmenistanyna bagşylyk sungatynyň almesasy öwrenilmegi hemde oň giňden wagt edilmegi halk sadanylaryna, bagşylaryna aýratyn hormat goýulýanyny aňladýar. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna Türkmenistanyň gahramany Magtymur adynaky halkara bayrağynyň eýesi Gözel Şaýgulyow bilen geçirilen duşy hasa täsirli boldy. Ýokary mektebiniň muallimläriniň talip ýaşlarynyň medeniýet işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen duşlukda watana bolan söýgüni, türkmen topragynyň gözelliginiň berkara döwletiň täze iýamynyň galkanyş döwrüne hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyzyň ýol başlygyna ýurdumyzda amala asyrlayan giň we şöyle özgertmeleri wagt edýän goşgy fetirleri golly. Foruma ýurdumynyň dörli künjekleriniň dörejlik hemde sungat işgärleriniň gatnaşmaklary, olaryň işçiň tejribe alşmaklaryny medeniýet ulgamynyň wekilleri bilen özara maslahatlaşmaklaryny öpüşin etdi. Medeniýet tepdeläriniň wakalary ýurdumynyň ulgamynyň äger türlü dörejlik mümkinçiliklerini görkezdi. Herki döwürde bir bitewi sahnany emele getiren medeniýet tepdeligi ýurdumynyň bu urda ýeten derejesiniň oň ösüşleriniň belentliklerine tarap bolan anamly ädiminiň aýdyn beýanyny urly. Şugun paýtagtymyzdaky ýyllyk mehmanhanasynda uglewadarot ferişlerini özleşdirmegiň ekologik taraplary we täze döwrüň energiýasyna geçiş atly halkara maslahat geçirildi. Ony Türkmenneft we Türkmengaz döwlet konsernlary, Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasy, Türkmen Forumy hojalyk jemgyýeti bilen hyzmatdaşlykda Britaniýanyň Gaffney Clean kompaniýasynyň ýardam bermegine gurdular. Uglewadorot ferişlerini özleşdirmegiň ekologik taraplary we täze döwrüň energiýasyna geçiş atly halkara maslahaty online tertibine dünýäniň 14 ýurtlary bilen ara gatnaşykda geçirildi. Forum uğurdaş düzümlüğün ministerliklerin ve pudoklayını durunuş idaralarının ýolbaşary, Avrayly halkary guramalarının Türkmenistany şeýany wekilhanalarynyň ýolbaşary, ýurdumyň we daşary döwletleriň köpçüliklerini habar berişdirýärleriniň wekilleri gatnaşdylar. Şeýle hem foruma ýaşylyk Hakaýew adynaky Halkara Neft we Gaz Uniwersitetining muallimläriniň hemde talipleriniň online tertibine gatnaşanlyklaryny aýratyn bellemeli. Parahatçylyk söýüjülük oňyn betaraplyk we netijeli halkara hyzmatdaşlyk ýürürlerine esasen ýany daşary syýasata tamamlaşýan Türkmenistan häzirki döwrüň möhüm meselelerini deňeçer çözüdüni işläp taýýarlamakda möhüm orny eýleýär. Arasy energiýany işläp taýýarlamaga tutuş dünýäde ekologiýa awadançylygyny çetmekde möhüm orny eýleýän ýaşyl geljegi ösdürmäge başlanan bu gedeki forum degişli urdaky meselelerin çözüdüni gönükdirýär.
Yurdumuzda ýaşyl ötüş strategiýasy öňdebarjy tejribe, innovasiýa tehnologiýalaryny hemde köp asyrlyk milli ýürelgerde dayanýan döwletimizden durnukly ykdysady hemde durmuş ötüşiniň gurallarynyň biri bolup durýar. Gaýtadan dikeldilen energiýany hemde energetika pudugyny diversifikasiýa ýolu bilen ösdürmegiň mümkinçiliklerini, uglevodorod bazarlarynyň täze zamananyň energetikasyna geçmekde eýleýän oruny, newitgal tasamalaryny maliýeleşdirmekde häzirki zaman meýillerini, tebigy terişleri aýaly çemereşilmegine hemde beýleklere aýratyn ünsürli. Foruma gatnaşyjylar hormat prezident we Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýany tebigaty goraýyş syýasatynyň möhüm urlary, daşgy goramak ulgamyny milli sebit hemde halkary derejesinde amala aşyrylýan giň ýarymly maksatnamalary we tasamalary, şolsany tebigi serişleri rejeli peýdalanmak, ýurdumyzda gurulýan senagat desgalaryny häzirki zaman ekologiýa taýdany arasy we tygyşytly ýaşyl tehnologiýalary ulanmak babatyny geçirilýän çäreleri bilen tanışdyryldy. Biziň ýurdumyzda dünýäniň energetika döwletleriniň biri bolmak bilen özüniň ägurt uly serişleri kuwatyny tutuş adamlaryň bähridine ulanmak uruny ähli mumy energetika ulgamynyň täze keşfiniň kemaly ýetirilmegine uly goşant goşýar. Onuň iş ýüzünde durmuşa geçirilmegi boýunça anyk çäreleri amala aşyrýar. Häzirki wagtda döwletimizde hormatly prezident bilen parasatly başçylygyny Türkmenistanyň energetika diplomatiýasyny ösdürmegiň maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegi burada amala aşyrylýan möhüm çäreleriň biridir. Onu Birleşen Milletler Guramasynyň ýüri töreşdirlerini idaralary, Halkary Energetika Agentligi, Energetika Hartiýasynyň sekretariýaty hemde beýleki urduş düzümler bilen hyzmatdaşlygyň möhüm urlary kesýetilýär. Çıkışlarda biziň ýurdumyzyň halkary derejesindäki çärelerini gatnaşyjylaryň öň hataryna bolmak bilen özüniň ägurt uly mümkinçiliklerini ähli mumy bähwitler üçin ulanmagy teklip edýär. Durnukly maksatlara garaýyşyny hemde olary ýetmegiň mümkinçiliklerini beýan edýär. Hormatly prezident bilen başçylygyny burada amala aşyrylýan strategiýa ýokary tehnologiýaly puduklaryň hemde döwletimiziň durmuş üçinçiliginiň ähli düzümleriniň sadaşykly hereket etmeginiň biniýatlaryň düzümi hökmünde ýaşyl ykdysadyýaty ösdürmek üçin şertleriň döredilmegine gönükdirlendir. Çıkış edilen biragdan bellemegine görä bu gedeki şäher ýurdumyzyň hemde daşary ýurtly hünärmenleriň arasyna tejribe alşmak, giň ýarymly hyzmatdaşlygy ýoly goýmak, özara bähwetli geljegi uly tasamalary aralyp maslahatlaşmak üçin netijeli meýdançaýa urly. Forumyň çäklaryny geljekki hyzmatdaşlygyň anyk urlaryny kesgitlemek maksady bilen ýurdumyň ýanygyç energetika toplumynyň wekilleriniň we olaň daşary ýurtly kärdeşleriň arasynda duş geçirildi. Paýtagtymyzda ýurdumyň daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen birnäçe duşuklar geçirildi. Ularda döwlet tarih hyzmatdaşlygyny hasam ösdürmegiň geljekki urlary aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligini Owganystanyň Türkmenistanyň işleri wagtlaryny ananlaryny wekil bilen duş geçirildi. Onu Türkmenistanyň Owganystanyň Host we Pakska welaýatlaryna bolan helakçylykly ýertirme bardaky habary çuňurgynyň işlerini kabul edilen welende. Hemde Türkmenistanyň ýakyn wagtda Owganystanyň dowganly halkyny insan perwer kömegini ýollamaga taýýardygy barada habar berildi. Owgan wekili Türkmeni Owgan gatnaşyklarynyň ösdürülmegine berýän önsü we Owgan halkyna öýdedar berýän ähli kömekleri golaglar üçin arkadaşly serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdi. Şeýlede paýtagtymyzda Türkmenistanyň we Saudy Arabistany paşalarynyň daşary işleri ministrlikläriniň arasynda syýasy geňeşmeler geçirildi. Geňeşmeleň başyna taraplary syýasy, sowda, ykdysady we medeni insan perwer urumlaryny iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny wajyp urlaryny hemde möhüm halkary meselelerini ara alyp maslahatlaşdylary. Duşuklarda Türkmenistanyň Expo 2030 bütün dünýä serwetiniň geçirilýän ýeri hökmünde Saudy Arabistanyň dalaşgarlygyny gollamak barada şödüwde gelendigini hemem bu ähli mumy çäre taýýarlyk görmek bilen bagly ýardamlar berjekdigi habar berildi. Gepleşikler dowamyna taraplary iki taraplaryň gatnaşyklaryň meseleleriniň giňer boýunça hemde sewt we halkary gün tertibi bilen bagly pikir alşdylar. Berqarar döwletimiziň milli ykdysadyýatynyň esasy puduklarynyň biri bolan oba hojalyk toplumynda şu günleri halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň iň bir jogapkärli möhüm bolan gally uragy gyzygalaňly dowam edýär. Rysgal bereketimiziň göz başy bolan däne hasylyny ýygnamaklyga Balkan welaýatynyň kärenleşi daýhanlary, kombaýnçylardyr awtolog sözjüler bilen birlikde oba hojalyk toplumynyň ähli düzümleriniň hünärmenleri işen gatnaşýarlar.
Vilayatyň etraplarynyň bugdaýly meýdanlarynda ýokary ruh belentlikde ýaýwanlanarlayan topumlaýan işler bolsa, öz boşly zähmet mukamyn döredýär. Bugdoy uruguna gatnaşýan balkynda ýerleşmede azyklyk ak bugdoyň her bir dänesiniň isrepside ýygnanyp alınmak üçin şu günleri gujur gaýratlaryny gaýgyrman hassa tutan ýerli zähmet çekýärler. Arkadaly serdarmyň täsir tagalaryny netijesinde milli ykdysadyýetimiň möhüm bölegi bolan owy hujurlyk toplumy häzirki wagtda düýpli ösüşlere başlanyň geçirýär. Hormatly prezident bilen halkymyzy öz ýurdumyzda öňürleýän ady günümlerine ýetirbarly üçin etmek baradaky tawşyryklary tutuş diýarmyzda bolşýaly Balkyn welaýatyna hem öz munasyp çözügini tapýar. Owy hujurlyk wagytyna döwlet derejesinde kabul edilýän taryhy kararlarlar çözügitler türkmen daýhanlaryna öňürjülükli zähmet çekip mukaddel topramyzdan bol hasyly öňürmekligi halal zähmeti bilen mehriban watanymyzy hemem öz maşgaly ojaklaryny hasy guruplanyrmagy ähli taraplaryň giň mümkinçilikler berýär. Özleri baradaky şeýle aladalardan göwünler galkynýan Balkany gallaçlary häzirki günlerde hasy tutan ýerli zähmet çekýärler. Hormatly prezident bilen halkyň arkadaşly zamanat ýylynyň uruk möhümine beren ak patatyndan ruhlanan Balkyn welaýatynyň edermen gallaçlary çeksiz ihlas siňdirlip ösürilip ýetişdirilen ak buğdaýyň hasylyny öz wagtynda isrepsiz ýyna barmagyny depkinni gün saýyn ýokarlanýarlar. Häzirki günlerde welaýatyň Garawun deriýasynyň boýlaryndaky buğdaýly meýdanlaryna zähmet çekýän gallaçlary derewayt wezipanyň oňyn çözügini tapmagyna munasyp goşunt goşmak üçin hyjyly zähmet çekýärler. Häzirki zamanyň iň bir kuwatly tehnikalarynyň hemem ýeri işläp bejerýän kämil gurallarynyň şeýle heme ýokary hasyly öňürmekde alymyň soňky gazananlarynyň pudugy işiň urnaşdyrmagy bugün öz oňy netijesini bolluk bilen eşelýär. Ýere ýerleriniň ýokary hasyl ýygnamaklar üçin Ustad Baba Daýhanlyň zerur bolan kämil tehnikalary, ýokary hili mineral dökünleri, suw bilen döwletimiz tarapyndan ýeterlik möçberde ýeňillikli şertlerde üpjünedilmegi welaýatda öňürleýän bugdaýy ýyl saýyn artdyrmaga dol mümkinçilik berýär. Gallurugyny kombaýnlaryň öňürjülükli işlemekler üçin ziminde awatlaýjylar, sazlaýjylar, kepşirleýjiler bilen ýürüýte tehnika taýdan hyzmat ediş toparlary hereket edýär. Ýanygy çyýaglaýyş serýisleri zerur ätiýaşlyk şaýlar bilen bir kemsiz üpjünedilen bu toparlary hemişe iş üstünde bolýarlar. Kombaýnlaryň ýygan däne hasylyny serdar hemde bereket etraplaryna hem gally kabul ediş kärhanalaryna ýetkisiz daşamak üçin awtologlaryň ýüzlerçesi bökdönüşi işledilýär. Gally kabul ediş nokatlarynyň hemde serdar etrapyndaky her biri 50 000 hemde 30 000 tonna däne saklamagy niýetlenen elewatorlaryň ikisiniň däneniň hilini kesýetleşek ýürüýte barlyk hanylaň ammarlardyra basarmalan ýeri gözünden taýýarlanyp goýulmagy bolsa möhümi ýokary depkinlerde alyp barmagy mümkinçilik berýär. Ýergilene aýsak şöyle Balkyn welaýatynyň kärençi gallaçlary bugdaýyň günwatar sewtiňe toprak howa şertlerine odaly synadan geçen görnüşleriniň bitkenli hasylyny ösürip ýetişdirdiler. Şu günler gallaçlaryň arasynda ýygydarly geçirilýän medeni köpçülik çäreleri özüniň maksady okundygyny tapatunyp, owa zähmetkeşleriniň armatyny ýetirip, olar üçin uly ruhy gollagy urulýar. Bu urda alınıp barlayan tutumlu işten her biri gallur ona gatnaşyjylaryny ähli taraplaryny içini arada bilen gurşalýan ana şaýatlygy diýär. Welaýatyň hemde etraplaryny medeniýet we sunuly satlary gün ortany ara kesme wagtynda gallaçylaryň arasynda bolup olaň armatyny ýetirip durýarlar. Belentden ýanlanyň döwrbap aýdym saatlara we şeýle görkezýän sahna börekleri, tanys folklor toparlarynyň joşgunda çykyşlary, möhüme gatnaşyjylary ruhy lezzet paýlap, olary täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Günortany ara kesmesi döwrüne möhüme gatnaşýanlara gahrman arkadagymyň Türkmenistanyň dermalyk we demokratlyk taplaryna beýan edilýän melkemlik otlardan taýýarlanýan çaýlara hödür edilýär. Balkyn welaýaty häkimliginiň iş meýilnamasyna raýatda kärençilen kombaýnçylaryň awtolog sürüjileriniň arasynda ýaýwanlanylan bäsişkilen wagtly jemlenip uruk möhümini has tapawutynyp zähmet çekýänleri welaýatyň jemgyçilik guramalarynyň adyndan ýadygarlyk sowgatlar hemem hormat hatlary dawarary ýadyda goşurulýar. Özgedegine gallaçlary owy hujurlyk toplumy düýpli ösürmäge berýän himayet gollagy üçin arkadaşly serdarmyň adyna hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Gallaçylaryň joşguny zähmet çekýän ýerlerindäki meýdan düşürgülerini giňden urulýan sergiler hem adamlarda uly gyzyklanma döredýär.
Ak buğdoydan hememi beýleki ekinlerden taýýarlanýan ady önümleriniň arifina toplumynyň gaýtadan ýeşeýän pudugynyň haritlarynyň ekologiýa taýdan arasy önümleriniň sergileri balkyn toprağynyň rızgal bereketiň mekanydygyny habar berýär. Hormatly prezidentiň döwleti taşyrany oba hujurlyk önümler üçin daýhanlar bilen hataplaşyk işleriniň öz wagtyny geçirme babatda beren taşyranyň Balkyn welaýatyna hemme talaba laýyk ýol goýmagy, hasy ruhsatlaryna çeksiz beýgen şuwe buýsunç duýgularyny döredýär. Welaýatda galla hasly ýygnalan meýdanlaryň samanlaryny ätiýaşy üçin utaýarlamak işleri sazyşlyk gurulýar. Şeýle-de buğdoýdan boşan ýerlere desine sürilip, ekşe ýer gözünden taýýarlanyp goýulýar. Balkynly galaçlary häzirki jogapkärlik mewsumda tutan ýerlik bilen çekýän zähmetleriniň tutuş ýurdumyzda azyk borçlaryny döretmäge munasyp goşun ony açykdan aýdyn göz ýetirýärler. Şoň üçin hem olara taýsy ihlas süňdirilip ýetişdirileni aýak buğdoýyň her bir dänesini ýetkese-de ýygna barmakly öz öňlerini baş maksat edip goýýarlar. Bu asly maksadyň murat tapşykdygyny ýany balkyn galaçlary häzir günlerde işlep günlerini barha ýokulunýarlar. Ýygnalan goşgursyk däne hasylynyň bolsa şuňlar welaýatyň gaýtadan ýeşeýän kärhanalaryna un hemde unuş önümler taýýarlanyp, saçaklamadan rızgal bereketine urilýar. Balkany galaçlary özleri baradaky halkymyz hakyndaky ýerginsiz aradasy taýsyz tagalat üçin arkadagy serdarymyza tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzda jemgyýetiň iň gymmatly hazynaty bolan adamyň saglygyny gorumagy gönükdirilýän işiň netijesinde saglyk goruş ulgamyny aýdygdarly tutumly işleri amala aşyrylýar. Dünýä ölçeğine laýyk gelýän öňdebarjy lukmançylyk tehnikalary, ýokary tehnologiýalar bilen üçindiren häzirki zaman saglyk merkezlerine, şifahanalaryna halkymyzyň saglygyny dikeltmek, hemem dynjalmak üçin ähli mümkinçilikleri döredilen. Şeýle-de gahrman arkadamydan adyny götürýän Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäş şaýlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganatynyň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, haýyr sahawat işleri giňerimde alınıp barylýar. Yerli hunermenlerimiz tarapyndan halkara saglyk merkezleri müdüriyetiniň halkara kardiologiýa merkezinde üstünlükli hirurgiki bejerş amallary ýerine ýetirildi. Ma'lum bolşýaly ýaňy ýakyny Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasyny isatlandyrjy gahrman arkadagymyz Daşol şäheriniň merkezinde ýerleşýän köp uğurly hasahana baryp, onuň bölümlerine döredilen şertler, aýratynyn bejerge bilen çağılan saglyk ýagdaýlary bilen tanyşdy. Gahrman arkadagymyz operasiýa etmege taýýarlanýan çağılan saglyk ýagdaýy, bu ýerde edilýän lokmançylyk hyzmatlary, onuň netijeleri bilen gyzyklanyp hemde gahrman arkadagymyz çağılan dol derejede bejerge almagy, degişli operasiýalara taýýarlanylmagy bilen baglanşykly meseleleň ýygydarly gözegçilikde saklanjakdygyny, çağılan sagalyp deň duşlaryna goşulyp şatlykly ýaşamaklar üçin zerur bolan ähli bolawlaryň beriljakdygyny aýtdy. Hut şonuň netijesinde de howanarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasyndan degişli ýardamyň berilmegi bilen ýaş türkmenistandary ören gysgy wagtyň içinde degişli lukmançylyk kömeginiň berilmegi bilen çağılan saglyk ýagdaýlarynyň häzirki wagtda ören kanagatlanarlydygyny bellemek juda ýakymlylar. Türkmenistany bagty çağılan ýurduny ören gahrman arkadagymyza hemde arkadaly serdarymyza bejergelen çağılar we olaň ýanatalary tüý sürekden hoşarlyk sözlerini beýan edýärler. Hormatly prezidentimizin paýhasly siýasety hemde tagallatyryň saglyk goraýyş ulgamyny lukmançylygyň türli urlary boýunça iki taraplyň türkmen-german halkara hyzmatdaşlygyny giňden ýaýwanlandyrmak dowam etdirilýär. Bu hyzmatdaşlyk esasyna inäniň we çağanyň saglygyny goraýyş alma kliniki merkeziniň çağlyň travmatologiýa we ortopediýa ugrary boýunça hunermenleriniň huner tejribelerini kämilleşdirmek, bilelikde amaly usul tejribe işlerini geçirmek hemde özara pikir alşmak maksady bilen şunlar Germaniýa Federatiw Respublikasynyň München şäheriniň klinikasynyň çağı ortopediýa ugrary boýunça ýolbaşçy doktor Vincent Frembergeri iş tapar bilen watanymyza gelip paýtagtymyzyň inäniň we çağanyň saglygyny goraýyş alma kliniki merkezine yerli hunermenlerimiz bilen tejribe alşýar. My name is Dr. Fremberger. Men Germaniýa Federatiw Respublikasynyň München şäheriniň klinikasynyň çağı ortopediýa ugrary boýunça ýolbaşçy travmatolog ortoped lukmany doktor Vincent Fremberger. Türkmenistan bilen Germaniýa Federatiw Respublikasynyň arasyndaky saglyk goraýyş boýunça halkara hyzmatdaşlyk çäklaryny men şuňlar Türkmenistany iş saparyna bolup, hususan inäniň we çağanyň saglygyny goraýyş alma kliniki merkezinde yerli hunermenler bilen tejribe alşýan.
dayanç hareket ulgamynyň keserlerinden ejir çekýän çagajyklary, anyklaýyş, bejeriş we hirurgik bejeriş amallary yerli hünärmenler bilen birlikde agdy birlikde ýerine ýetirýär we tejribe arşýar. Netijede lukmançylyk amalyna täze usullary üstünlikli ornaşdyrýar. Lukmançylyk diplomatiýasyny ösürmäge, lukmanlary özara tejribe arşmaga çağılan saglygyny gurmaga dördük berýän amatly şertler üçin Türkmenistanyň hurmatly prezidentina tüý süregimden sag bolsun aýdýan. Hemde işinde ruh açlyklary ardy edýän. Türkmen halkyna bolsa durmuş üstünliklerini ardylaýan. Sag bolun. Halkyň arkadaşly zamanaty ýylynyň häzir kunlaryny, işlerini häzirki zamanyň talaplaryna laýykly ýoly goýan toplumlaryň biri bolan paýtagtymyzdaky Parahat hususy kärhanasyna türkmen toprağynyň datly önümleri, alman, erigin, şettaliň täze tapgary gaýtadan işlenýär. Netijede içerki bazarda daşar ýurtlarda uly isleglerleýän çyýgmalyň önürüşi artdyrylýar. Iqtisadi ötüşüňe köpürlük häsiýeti eýe bolmanyň häzirki döwrüň möhüm şertdigini atamak bilen hormatly prezident we islenlik işiň ýokary netijelere beslenmeligini belleýär. Şunda daşar ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümlüň öňürilmegi esasy ugur bolup durýar. Şu ýürülgäni baş maksady dünýä toplumlaryň berem Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçler birleşmesiniň agzasy Aşgabat şäherindäki Parahat hususy kärhanasy bereketli toprağımızda önürleyen almadır erigin şettaliýanyň gaýtadan işlenmegi netijesinde olaň pürötini konsentratyny almak bu kärhananyň esasy urlunyň birini urly. Bu önümleri içerki bazarda bolşýar daşar ýurtlarda hem islegiň barha artmagy olaň ýokary hilini tasdiklaýar. Kärhanada halkyň arkadaşly zamanaty ýylynyň hasaly türkmen toprağynyň bereketi bolan almanyň erigin şettaliýanyň ýüzlerce tonusyny gaýtadan işlemek meýilleşdirilýär. Şuýul kärhanada almanyň 1200 şettaliýanyň 300 goly tonusyny gaýtadan işlemek gözüň tutulýar. Munyň özi geçen ýyllardan ören köpdir. Degişli hasaplaşyklar esasynda erik daşoğlu vilayatyndan şettali Liverpool vilayatyndan satyn alynýar. Kärhananyň özüne degişli ekin meýdanlaryna ýetişdirilýän erigin bol hasılam gaýtadan işlenýär. Ýokary hili ekologiýa taýdan arasynda häzirki türkmen almalary gaýtadan işlenende oly dünýä ünlüne raýat gelýän 28-30 derejä ýetirilýär. Şonlukda Türkmenistanyň önürlen alma konsentrat prosesini daşary ýurtlarda isleg barha artýar. Yergelen aýsyk önümleri ähli taraplara dowul laýyk gelýän ýürüten ýetlenen aseptik haltalara gaplanýar. Ol önümi 2 ýyl saklamaga mümkinçilik berýär. Parahat hususy kärhanasy bilen ysnaşykly hyzmatdaşlyk saklaýan daşary ýurt önümi önürjeri türkmen toprağynyň datly meýwelerini gaýtadan işlenen önümine uly islegler ýalar. Önümlemede satyn alýan daşary ýurty hyzmatdaşlary türkmen konsentratlaryny beýleki döwletlerden alynýan önümler bilen deň derejede bäsleşýändigini tasdiklaýarlar. Şol sebäple olary biziň degişli önümlemede köp mukdarda satyn almaga uly islegler ýalar. Hemişe gözlöwde bolup täze berendliklere gadam goýan kärhana işlerini döwrüň talabyna görä amalaşdyrmak bilen degişli önümlerini borçlaryny döredýär. Eksport babatdaky mümkinçiliklerini artdyrýar. Häzir günlerde döwrümiziň derwäs meseleler bilen baglanyşykly maslahatlary, aýdym sazy davralary giň germerli. Işin häsiýetli çäreleri ösüşlerimiziň öz boşly beýanydyr. Türkmen Döwleti Iqtisadiýet we Dolanýarşy Institutyna berkarar döwletimiziň medeniýeti goýusyny goty, magtumulynyň şahry dünýäsi, döwrewap nesil terbiýelemegiň nosgoryk ýoly ratly alma maglumatlaty geçirildi. Onda çykyş edenler milli mirasymyz, medeniýetimiz hakynda söz açylsa, bu gurda öz zehini, ihlasy bilen ruhy dynamyda baýlaşdyrgan gahrman arkadağymyzyň hemde arkadagly serdarymyzyň beý işleri badavat hakydaňa dolýar diýip uly buýsanç bilen bellediler. Döwlet Mehmet Adadadyna Türkmen Milli Dünýädirleri Institutyna beýik söz sady magtumuly pragynyň dörejiligine bagyşlanan insan kalbynyň öçmejek nury diýilip atlanýan alma maglumatlaty geçirildi. Onda Dana Şahyryň şygyrlaryna ahlak gözelligi, perden terbiýesi, agzybirlik, jewislik, enata hormaty hemde Döwlet Mehmet Adadynyň wagzat eser barada gazakly çykyşlar dinlenildi. Paýtagtymyzdaky çekilenler sunugaty muzeýine medeniýet we sunugaty işgärleriniň güni hemde magtumuly pragynyň şahryýet güni münasib etli 5000 ýyllyk taryhy bar halkyň atly sergi guruldy. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde medeniýet we sunugaty işgärleriniň hemde magtumuly pragynyň şahryýet güni münasib etli. Magtumuly adynaky ýaşlyk guramasynyň merkez geňeşiniň hemde ýaşlyk guramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň bagtyýarlyk, köpetde berkararlyk, büzmeýin etrap geňeşleriniň hemde Demokratik partiýanyň bagtyýarlyk bilen büzmeýin etrap komitetleriniň guramaklaryna
Kalpda ılgam, dille joşgun, asuda watan bagtyar, arkadagly serdar bilen milli medeniyet galkyny yaratly, aýdym saly bayramçylyk dabaralary giň ýerim bilen ýaýwanlanyrly. Türkmenistanyň Dynanyr Birleşiginiň merkezi eňeşiniň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramagyna döwleti hem halky hem begel diýen insanlar tyratly bätleşiň jemleýiji tapgyry geçirildi. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi, Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşy Instituty hemde Ýagşyýly Kakaýew adanyň Halkara Newit we Gazi Universiteti bilelikde medeniýet we sunugat işgärleriniň hemde magtymly Pragynyň şahryet güni münasibetli bayramçylyk tabarasyny geçirdi. Ma'lum bolýarly hormatly prezidentimiz tarapyndan milli medeniýetimizi sunugatymyzy sürmek, onuň düýüp many mazmunyny ýaş nesillere düşündirmek, sunugat derejesine getiren tenetçiligimizi amala haşam şekillendiriş sunugatymyzy milli mirasymyzy hemde gymmatlyklarymy dünýä ýaymak babatda uly işler amala aşyrylýar. Ýurdun medeniýetiniň ähli gurulary boýunça ägirli mümkinçilikler dünýä halklarynyň köpek üçgünde ulgamyny öz boluşlygy eýdir hemde ol ruhy kökleri, köp asarlyk milli mirasy aýagly saklamaga pederlerimizden paýgaty bilen döredilen öz boluşly desurlary bolan ıgrarlygy alamatlanyrga dabaraly çärede berhar döwletimizden täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň wasfy belent owaza wasf edildi. Magtymul Adamnaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrap häkimligi bilen bilelikde guramagyna medeniýet we sunugat işgärleriniň hemde Magtymul Pragynyň şahryet güni münasibetli. Pragyň arzulan zamanasyna arkadagy serdar ýurdun başyna atly dörejilik bätleşe geçirildi. Bätleşige gatnaşyjylar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne alan bilim ulgamyny ösürmekde, ýaşlar siýasatyn dabaralandyrmakda alyp barýan tutumly işler üçin arkadagy serdarymyza hoşarlyk we alkyş sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň Murat Garyýew adanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine, Oğuzhan adanyň Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetine, Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna, Seyit Nazar Seyit adanyň Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutyna, Halkara gatnaşyklary institutyna, medeniýet we sunugat işgärleriniň hemde Magtymly Pragynyň şahryet güni münasibetli. Magtymly Pragynyň şahryeti türkmen halkynyň ilham çeşmesi tiratly bayramçylyk dabaralardyr, alma maslahatlary geçirildi. Olarda milli medeniýetimiziň we sunugatymyzyň aýratynlyklary Magtymly Pragynyň dünýä edebiýatynyň altyn hazinasyny ýeren baý hemde gymmatly edebi mirasynyň şahyrana dörejiliginiň akyl paýhasy ýugurulan ajaýyp şygyrlarynyň many mazmuny, terbiýeçilik ähmiýeti hakynda giňden söhbet edildi. Türkmenistanyň Dynanyr Birleşiginiň merkezi eňeşiniň Türkmen Howa ýolları agentliginiň bilelikde guramaklaryna sagdan ene, sagdan çaga, sagdan geljek atly maslahat geçirildi. Ene mamalarymyzdan miras galan milliligimiz, däp desurlarymyz, edep terbiýe maşgala mukaddesligi, sagdan durmuş ýörelgeleri maslahatda dinlenilen çykyşlaryň özen dözi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe hormatly prezidentimizden parasatly ýol başlygyna durmuşa geçirilýän döwletli tutumlara boýsunç duýgusy maslahatda dinlenilen çykyşlaryň täsirli bolmagyny öpçün etdi. Bu ýere ýyglananlar gahrman arkadagymyza hemde arkadagy serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly alymlar, Nursoy ýurdumyň ulaýtany we paýtaxt Aşgabatda 23-nji iýunda saat 20-den 24-nji iýunda saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanşaryň. Balkın ulaýatyna az kemurtxaryp demrady kunmatardan tezligi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal utarym. Howa ýejetine 20-25 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy. Kenariýa etraplaryna 24-29 gradus maýl bolar. Ahal ulaýatyna az bultxaryp demrady kunmatardan tezligi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal utarym. Howa ýejetine 20-26 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna az bultxaryp demrady kunmatardan tezligi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal utarym. Howa ýejetine 22-27 gradus maýl, gündüzine 37-40 gradus ysy bolar. Leva welaýatyna az kemurtxaryp demrady kunmatardan tezligi sekundda 8-13 metr ýetýän şemal utarym. Howa ýejetine 22-27 gradus maýl, gündüzine 37-40 gradus ysy bolar.
Daşol vilayatyna az bulut galyp Gunmatardan tezligi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal utar. Howa ijatyna 21-26 gradus maýly, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Paýtagyň başga wagtda az bulut galyp Demirady Gunmatardan tezligi sekundda 9-12 metr ýetýän şemal utar. Howa ijatyna 22-24 gradus maýly, gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyzda şu iýun aýynyň 24-üne magnit hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmany aşylýar. Ýedi watandaşlar Thomas Passyny howanyň derejesiniň ýokurlanyanyna nazar alyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöhretinden gorunmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertipdiziglerini berja etmegi maslahat berýäs. Mehriban ýerleşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenip basyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şonuň watan habarlary başymyz jemleýäs. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşleň özünde bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edilýär.